Salam hormatly vatandaşlar. Şu gün 2024-nji ýylyň 20-nji aprel hepdeniň ýekşenme güni. Hoş geldiňiz Demokratik Opozisiýanyň platformasynyň kanallaryna. Hormatly vatandaşlar, şu günkü biziň gepleşigimiziň temasy Türkmenistanyň iş migrantlaryna ýüzlenme. Ýagni Demokratik Opozisiýanyň wekillerinden Türkmenistanyň iş we migrantlaryna ýüzlenme. Biziň şu günkü gepleşigimizde ine Konstitusiýon Centrynyň ýolbaşçysy Muhammed Döýeci gatnaşýar. Muhammed ağa, salamu aleykum. Selamünaleyküm, aleykümselam. Salam vatandaşlar. Muhammed ağa, ine maňa söz berseňiz, men birinji başlaýyn, onsoň ýanky sözleri ýanky gepleşigi dowam edip sözleri çalyşyp aramyzda. Ine hormatly vatandaşlar, şu günde Türkmenistanyň iş migrantlarynyň ýagdaýy Ilaytada, Rossiýada we Türkiýede gatagır. Men misallar getireýin, siz menden hem gowy bilýäňiz. Şu Türkmenistanyň içinde ýaşaýan, siziň pullaryňyzy alýan adamlara ýanky düşündirmek üçin şu zatlary düşündirýän. Ine birinji Rossiýada başlaýyn. Men guruluşduğum iş migrantlary bilen Rossiýadaky biziň türkmen iş migrantlarymyzy dokumentlary, köpüsiniň dokumentlary geçen, möhüreti geçen. Köpüsiniň wizalary ýok, köpüsiniň iş ruhsatnamasy ýok, ýanky işlemek üçin. Şolary polis tutanlar, eger dokumentlary düzük bolanlar, onu urşalyp gidýär. Her hile edip, ýanky grajdansyň mal bermeli bolsa da, ýa-da Mariupol'a iş diýip alyp gidýär, şo ýerde de gelýärler, bunu 3 gün işledip, wayenleşik edip urşak gidýär. Ýa-da deport lagerine salyp, ýanky deport etdirýär. Şertem goýýan unda. Ine islesen urşa git, ýanky Rossiýa Ukraina urşuna git. Biz san grajdansyň da berel, pulum berel, $1,5 aýyna $1,5 aýlyk bereli. Ine bolmasa sen ýanky mezbur hökmünde deportasiýa bolup, ýani öz watanyna gitmeli bolýan. Ine ünsürüm. Biziň watandaşlarymyz Türkmenistandan iş dip çykýarlar. Bir topar wiza almak üçin, ýani ruhsatnama almak üçin bir topar çykda jedýärler. Käbir ýagdaýda da ýanky kart pul alýarlar şular. Kart pul alyp gidýärler de edil Rossiýada ablawalar gidipdi. Hemme şäherde mümkin ablawalar durludur, derejesi durludur, bolýan ablawalar gidipdi. Ine şo ýerde häzir kunna türkmen migrantlar taaqsy men gizlenip polis tutsa, ýanky immigrasiýon surby tutsa, şo ýerde 5.000 rubl oly zatka berýärler. Şeýdip sypyp günlerini görýärler. Olar käbir wagt aýdýar da biz günümizde 5.000 rubl gazanýan bilemdi. Şeýdip ýanky gizlenip öz ýagdaýlaryny gurun berýärler. Ine şu ýerde Türkmen hökümeti, ýagny ýerine ýetiriş hökümeti, prezident we onuň ýerine ýetiriş hökümeti hökm suratda Türkmen gazdanlaryna kömek etmeli. Näçip? Türkmen gazdanlary ýerine ýetiriş hökümetiň problemalaryny, ýagny sosial problemalary Türkmenistanda çözýärler. Öz dogranlaşylaryna pul ugrulup, ýani Türkmenistanyň sosial problemalary ýeňledýärler hökümeti. Türkmen hökümeti, ýagny iş ýerine ýetiriş hökümeti şu kundan Daşy işler ministrligi, içiniň migrasiýasy, içiniň hökümeti, ýolbaşçylar şu migrantlara kömek etmänden geçen tersine şuru ýanky gysyp, taala, pullaryny alyp, gaýtyp üstlerine hatlar ýazyp, Rossiýa hökümetleri bilen işläp Türkmenistanyň içine ýanky ýeni de türme salýarlar. Türme diýen Türkmenistan bir türme. Şeýdip ýanky günlerini biziň Rus migrantlaryna bolýar. Indi biz türkmen migrantlary barada aýtsak, ine Türkiýede türkmen migrantlar barada aýtsak, ine şo ýerde biziň migrantlarymyz olaryň gizlenip bir toparyň kimligi ýok, bir toparyň ýanky pasportyny möhüreti utordy. Häzirki 24-nji ýylyň soňuna çeldi ýanky uzalaryň pasportlaryň möhüretleri utorup gelýär. Kimliklerim, olaryň kimlikleri anulýasiýa edilip otyr. Şoň üçin olaryň ýagdaýy kyn. Olaryň öz işlerinde ýatmaly bolýar, işe gidenler şo ýerde gaçer tap bolmaly bolýar. Olaryň tutulan ýerine deport lagerine salyp, ýani deport kampa salyp, o ýerden adwokatlara $1,500-3.000 pul berip ýasyp ýalar, ýa-da şonu berse de Türkmenistana gitmeli bolýar. Türkmenistana aýdanda da seni ýiberýärler, Türkmenistana sen bilen puluny tölemeli bolýan, ýa-da gidýän ýerinde, ýa-da Türkmenistanda. Ine bütün dünýäde şeýle bir karar bar da. Hatda menem Türkiýede deport nimetinde, aeroportunda, deport kamerada saklananda
meni isten uğrumu sayla diýdiler. Bunu Türkmenistany gurutjak bollar. Otaň isten uğrumu sayla diýdiler. Men bildimi öldür türediler. Hemme bir deport edenine şoň bildini öz üstüne alýar. Sebäbi ol birinjide deport tampony goýýar, ýani tampony goýýar. Tampony goýun üçin şul ýani administrativ narушение diýip hatap edilýär we şo hökümet öz puluna şol adamy ýani deportiw edýär. Ýöne türkmen garażdanlary beýle bolan. Türkmen garażynyň hiç biri ýani haklary ýok hiç ýerde. Hatda şo ýerde de şoň haklaryny ýani hiç kim hormat goýup şolary ýani muht ýagdaýda Türkmenistany iýer ýaly şertler dödüni. Ilaytada konsullugyň ýagny ýerine ýetiriş hökümetiň wekilleri şo ýerde bizim migrantlarymyza garşy hereket edýärler. Derrew Türkmenistanyň bir topar ardalary getirýärler we türkmen migrantlaryna garşy ýani iş açýarlar da şoları deport etmek bilen bolýarlar. Ine gysgaça men iki döwrediň içinde Türkmenistan migrantlarynyň ýagdaýyny aýtdym. Muhammed ağa, ine söze berýär. Siz sözü size berýär. Aýdyňyň. Yeni bir gedek salam vatandaşlar. Gende Murat, bir toğur nemeleri bellek geçtik. Inni yeni bir sferede Türkmen imigrantlar koyuverli. Olam Ukrayna uruş başlandan soň bir toğur vatandaşlarımız yaş oğlanla Yevropa gelip başladılar. Yevropa'nın içinde de 10 milyonlarca Türkmenistanlılar häzir kösenip hatta mecburluktan bir toğur Avrupa boy cinayete de baş koşup. Şol için bulam şu gittim. Indi men nämen berilecek imigrasiýa meselesi boýunça. Imigrasiýa dünýä adamda döräni bäri imigrasiýa da bar. Bir ýerde gurutçylyk bolsa başlayan ýerle, ýene bir ýerde pajar bolsa, tebii gaty başlayan göçüp ýerle şu hemişe tarih boýunça barda. Ýöne her bir ýurdun içinden başga bir ýurda gidenlerini adamlar bir topar kıyınçılıkları var. Şu kıyınçılıklarda baran yurtlarına şu dokumenti bolmany üçin, kösenýärler üçin bir topar adamlar şolardan hayırlanýarlar şu kıyınçılıklarına. Şolar gulçuluğa mecbur etýär. Şu sebäpden döwletle öz arasynda şu sosial problemi çözmek üçin şunu kanun esasında regulir ediliyor. Şu sebäpden onun içinde yürüyte şunun üstüne gurrun edilip bir yurtdan başka yurda imigrantla gitýän ýagdaýynda iki döwletiň arasında şu yurtdan gitýän yurtdan we şonu kabul etýän yurtlaryň arasında saglaşenýeler bolmaly. Şu saglaşenýe näme napravlyn? Şolan hak hukuklary bozulmaly. Şola gulçuluğa mecbur edilmer yana. Şola arkaýyn öz ýurduna gidip biler yana. Barıp işleyen yurduna kanun esasında işläp biler yana we beýlekle bilen den derecede aýlyk tölener yana. İş şertleri beýleklenki anaga gabat geler yana. Çağalaryny okuwa berip biler yana. Pensiye meseleleri çözüler yana. Şu taýda işlendi ýurtları pensiye hasabyna gurulur yani. Eger iş hadise bolsa şoňa nähili kanuny ýolla bilen şolara şert töredip şolar leçid ediler yani. Kompensasiýa töleler yani. Bizim döwletimiz bolsa, bizi ýurdumyz taýlap oturan döwlet. Biz bir döwletden başga ýurda imigrasiýa gitýäk ki milyardlarça dollar girdejek. Nefte gada bay. Bizim ýurdumyzdan daşar ýurda gitmäge birinciden absolutly hajat ýok eger bir normal döwlet bolsa. Şu wagt bizim ýurdumyzdan adamlar şeýle daşara gitmegi diňe ýeketek günäkary kim? Türkmenistan dolandyryp oturan jinayetkarlar. Yani Türkmenistanyň çiň mallaryny eýelenip, olar satyp Türkmen halkyny daşar ýurda gitmäge mejbur etýär. Şol için bütün imigrantlar, Türkmen imigrantlar bir zady bilsinler, sizin çekýän kıyınçylygyňyz diňe birje günäkary bar. Olam haramdady berdim Muhammed. Eger şu normal döwlet bolsa, şunu bilmeýän zatda, onun içinde hemişe şolary aýdylypdy, leksiýalera çagyrýarlar, delegasiýalar uratýarlar. Hemme dokumentli elinde şolary aýdylýar.
o sizin yurdunuzdan immigrantlar var mı? Oturun şu şartnamanı kol çekin, sizin halkınız közelmesin. Yöne bir şunu edene. Ne için edene? Ne için edene? Ona sebebi var. Sebebi şu devletlere muhtelif kul hükmünde padarka veriyor. Meşrulun üstünden izdivatı edin, ne mesleğiniz edin, size kul getirip veriyor. Hemen şu öğreniniz biliyorsunuz, Amerika'da iktisadiyet ösüp başlandığından sonra, Amerika devletinden sonra, Afrika devletlerinden kullar satın alıp, Amerika'ya gidip şu tadı kulçuluğa mecbur ediyorlar, saklayadılar. İnni savremenli diyordu, eline dıncır vuran akla da yöne zavod fabriklarda yatırıyor. Şol için onun içinde yörüyte apırdileniye var. Savremenli rabıstva ne mi diyeyim? Rabıstvanı cinayet divan kabul ediliyor, şuna yörüyte apırdileniyeti bilen yadırlam. Yani bir adama işleyen işine göre beylikle bilen den derecede hukuk tölenmese, eğer şun elinden dokümentini alıp dokumentsiz işlerine mecbur edilse, eğer iş yerine yatıp dursa, eğer belli devlet tarafından belirlenen mecbur olsa, çünkü hem nesi savremenli kulçuluğa kavat geliyor. Bizim Türkmenistan'ımızın dışarı yurtta 99% şunu yanak yağdaydı. Dokumentleri yok, iş yerlerine yatıp duruyorlar, köprükleyin yatıp duruyorlar, apsizit yanak yerlerde, den derecede hukuk töleyenek hem hak hukuklardan mahrum edilen. Yurduna da gidip gelip bilen akla. Pulun normal ne? Kanuni esasında öz yurduna uğradıp bilen akla. İşleyen yerlerine çağalarını okudup bilen akla kanun derecede. Pensiyeleri hatap bulanak, iş devurları pensiye hatabına giren ak. İş hadisasında hiç taraftan, hiç taraftan kömek edilenek, onu hiç şun çıktıcılarını hiçbir taraf boyun alınak. Şol için Berdi Muhammedçi etmeyi bilen Türkmenistan'ın karşısında cinayet ediyor. Ödüm men konstitusiyan doğru yerine getiriyeni elini Kur'an'a koyup, konstitusiya koyup kasım için adam. Şol için ben Kurbanlık bayramına hemen çağırıp şu tadı şu meseleleri aytmalıyım. Şu mesele var mı? Var. Hükümet etmeyen mi? Etmeyen. Hükümetin etmeli iş mi? Yani için edene. Biz şu soruyor. İslenlik bir devlet hükümete geldi. İslenlik hüküm. Şuna gitti. Birinci oçurttu. Şun etmenlatlarının biri dışarı yurttaki imigrantlar yardayına yetişip şoları kanunilaştırmalı. Şoları devlet, şoları korumak öz üstüne boynuna almalı. Şoları normal işler, normal hak töledir yani kimsizliklere yol vermeli. Çağlar okap bilir yana etmeli. Pensiye meselelerini çözmeli. Eğer işte bir travmadan alsa hükmen devletle öz arasındaki şartnamanın esasında şolun çıktıcılarını tölemeli. Şol için şu hükmen devletin edamalı da. Eğer Türkmenistan'da bir siyasi ütköştük olarsa şu birinci borçlarının biri. Şonun biz hemmek şahit ya. Dışarı yurttaki imigrantlar. Közenip görüldü. Sizin hemmenizin bir cebet bakçılığınız var. Olam şu karanlığı. Sebebi kanuni borcunu yerine getirenek. Yurdumuzu talaya, sizi kulçuluğa tavşırdı. Şol için eğer siz gelip hareket ettiniz, öz hakkını talep ettiniz, şu zatla kanun esasında bulmalı zatla. Dünyadaki bar normatifli olacak. Kanada'nın içinde dürlü yurtlardan işte işçiler getiriyorlar. İmigrantlık o. Filipin'in doğulu. Yöne hemmesini hükümet tarafından kolluğu var. Hiç kaydı biz doküment işleyene, biz doküment yaşana, işte kemsedilene, iş şartları beylekle bilen den derecede, töleneyen aylıkla da beylekle bilen den derecede. Öz yurduna da arkayın gidip geliyorlar. Şoloştak işlemeye gelme için absolut hiç kıyınçılığı yok. Öz yurduna gitme için hem hiç kıyınçılığı yok. Şu sebepten şu şartları döretmeklik devletin borcu. Hükümeti dolandırıp oturan adamın borcu. Şunu yerine getirmeyi biz talep etmeliyiz.
Doğru. Muhammed ağa, siz gowudat bellek geçtiniz. Men şonu aýtmakda unutupdym. Sosial problemler boýunça da iş migrantlaryň birinjiden türkmen iş migrantlary daşöwrükde işlänne şonuň pensiýasy ýörenip. Bir. İkinci, şonuň hiç bir sosial garantiýasy ýok. O diýmek näme? Egerde bir adam yaraman, ýagny gospitala düşse ýa-da yaraman öýüne ýatsa, şoňa hiç bir kömek, strahowka ýok, kömek ýok. Şoňa ýanky bolnisa baranda hökümet bir tarap esasy ýanky şoň çykdyjylaryny götürmeli hökümet ýok şol. Sebäbi şol hiç ýerde dokumentan ýok şol adam. Ine haçanda siz bir ýernikide garadan işlän ýagdaýyňyzda garadan işlemek diýmek bez dokument işlemek. Garadan işlemek diýmek arkasynda ýanky zarbytny plata boýunça dokument ýok. Siz registrasiýa edilmediňiz. Size ofitsialny aýlyk türünok, sizin ofitsialny şoduňyz ýok. Sizin ofitsialny dokumentiňiz ýok, legalny şuň kunna sizi tasdiklayan we siz yksadynyň içinde bir element hökmünde tasdiklanýan dokument bolman soň size nelegal migrant diýerler we garadan işleyen migrant diýerler. Ine şu garadan işleňde senin hiç bir sosial garantiýaň ýok. O demek? Sen значит hökümete pul geçiren ok, nalog hökmünde o nalogdan sana eti yaramasaň ýa-da birden maýyp bolsaň bir 2-3 hepde yaramasaň 3 hepde ýa-da maýyp bolsaň sana kompensasiýa tölenmeýär. Yani sen hiç ýerde ýok. Sen alýan aýlyň garadan bolansoň bermeli hakdan 30% bolýar. Hakyk bermeli hakdan sebäbi sen biz zakony. Sen dokumentiň düzük bolmansoň sen bir zat gürläp başlasaň sen polisiýa tapşyrýarlar. Sen hiç bir hakyň ýok. Diýmek izначально baştan sen hakyň bolmansoň sen eýýäm gulçuluğa girmeli bolýar. Gelin indi biz serederiň gulçuluğun nämedigini ýa-da YouTube'da ine ýürüte определениýasy bar. Muhammed ağa dogry bellek geçdi menem alalaşýan. Ünsverim. Ine men okap berýin. Современное рабство – это незаконная эксплуатация людей для получения личной или коммерческой выгоды. Оно может принимать различные формы, включая принудительный труд или принуждение людей соглашаться на низкую оплату, сексуальную эксплуатацию, домашнее рабство, криминальную эксплуатацию и сбор органов. Men türkmençe terjimesine deyin. Häzirki zaman gulçulugy adamlaryň şahsy ýa-da täjerçilik maksady bir kanun eksploatasiýa etmeklikdir. Diýmek, häzirki zaman gulçulugy adamlaryň şahsy ýa-da täjerçilik maksady bilen bir kanun ýagdaýda eksploatasiýa etmek. Mecburi zähmet ýa-da adamlar az aýlyk almaga jinsy taýdan eksploatasiýa, oy gulçulugy, jenaýat eksploatasiýasy we organ yığınamak ýaly köp görnüşleri alyp biler. Ýani şol şuňky häzirki zaman gulçuluk. Ine biz Türkiýede biziň watandaşlarymyz ünsveriň öý eksploatasiýasy edilýärmi? Ine ýazylýar, ýagny mecburi zähmet ýa-da adamlar az aýlyk almaga jins taýdan eksploatasiýa öý gulçulugy. Ýagny öýünü gulýaly 12, 14, 16 saat ýa-da 24 saat işýärler. Ine şol gulçuluk diýilýär. Biziň aýal maşgalarymyz, biziň käbämiz, biziň aýal doganlarymyz, ejelerimiz, uýalarymyz, apalarymyz, doganlarymyz, olar giýje güni Türkiýanyň ýanky kwartiralaryna giýje güni işlärler. Olar gulçulukda. Biz şoň üçin gulçulukda diýär. Biz ony ýön aýdamda ine onuň ýörüýte kesgitleniş ýanky manysy bar şoň. İnternette de ýazylgy. Meze görkezin ine şu ýerde onuň ýörüýte dakladyna ýanky häzirki zaman eksploatasiýanyň görnüşleri diýip ýazylgy. Häzirki zaman gulçulugyň görnüşleri diýip ine bar. Şunu okap bilersiňiz hormatly watandaşlar. Şul wideoň aşagyna ссылка durur. Şonu özüňiz giýip okap bilersiňiz. Ine şu ýerde ýazylýar, рабство является одной из самых тёмных страниц человеческой истории, однако оно не ушло в прошлое и обрело новые формы. Сегодня около 43 миллиона людей являются жертвами рабства, большинство из них женщины и дети. Ünsverim, şuňky günde 7 milyar halkyň içinde, halklaryň içinde, adamlaryň içinde 40 milyon adam gulçulukda. Onun 1 milyonu Türkmen halky. Ben şoň üçin aýdýan, Türkmenistan bu erwet iň zulüm matritsi. Biz şul döwleti täzeden urmaly. Şul Türkmenistanyň
başına gelen kezzapçılık, adam öldürüp gelen Gurbanly Serdar Berdimuhamedowlar o bizim üçün gulluk eden oklar, olar Putin'in gullary. Putin için hizmet edýärler. Bizim tek döwletimiz guramdyk. 91'den bäri biz döwletimiz gurup guramdyk. Bize derek o Türkmen maşy lakamly bir kezzap Niyazow öz döwletini gurdy. Öz Türkmenistany. Onan basyp öldürüp Gurbanly öz Türkmenistany gurup otyr. Serdar kisi. Öz maşalasynyň kakasynyň muzeýlerini, ejetiniň ýanky hemme zatlaryny gurup, bular taryhy düzüp gidip otyrar. Siz gözüňizde göreňizok, analiz edeňizok, şu tarapa gidip otyrlar bular. Men şoň üçin aýdýan. Häzir sen jaýalmak üçin işleýän, erti jaýyňmy diýär. Jaýyň bilen, ýeriň bilen, çagyryň bilen, ýanky Türkmenistanyň bilen Gurbanlyň Türkmenistanyny gidip otyr. Hälem sağ bolsun demokratik opozisiýasynyň wekillerine giýje günni aýda bütün dünýä ýetirýärler informasiýany açyk uly gorkýar. Ýegenler açyk gorkup başlady. Hökümet açyk gorkup başlady. Hökümetde işleýän kezzaplar açyk çekinip başlady. Unutmaryň şu zatlara. Ine şu zatlar bolmasaň, ýa sosial garantiýalar bolmasaň biz gulçulukda. Onam biz gulçulukda dugumyzy 10 kesitdiýär. Biz kesitdiýär. On определениýasy bar. Ine şoň определениýasy boýunça bizim aýal gyýlarymyz gulçulukda, erkeklerimiz mecburi ýagdaýda zawodlarda, fabriklarda ýaşap gulçulukda ýa-da kwartiralarda gilenip özler gulçuluk ýerler. Özler düşünen ok. Näme bolup geçýänini özleriň gulçulukdadygyny düşünen ok. Şu bizim iş migrantlarymyz. Biz häzir şu tema ýene de ýa detallaryny aýdar. Ýöne şuňlukça ine biz gulçulukda şunu biz doğal boyun almaly. Doğal boyun almasak biz özümüz ağladığımız bolýar. Dünyada ine onun maglumaty boýunça unutmaryň. Dünyada 40 milyona goly gul bar, gulçulukda ýaşayan adam, şonuň 1 milyonu Türkmen. Ol bu ulda. Dünya möçberine biz iň uly gulçulukly halk. Ýa-ni bizim halkymyz gulçulukda. Iň dünýäde uly. Bulum edil Gurbanly bilen Serdar Berdimuhamedow alyp barýan siýasatynyň netijesindäki üstünlükler. Bu bizim halkymyň üstünlüğü. Şonuň parahat asmanyna bütün dünýäde belli bolan bizim halkymyzyň gulçulugy şol. Şoň üçin bizim asuda asmanymyz we parahat asmanymyz da diýip özüňizi allama. Ol Gurbanly bilen emhemen halkyň içinde ýaýradýan ýürütülüşdirilen propagandasy. Ine biz Ukraina diýär, a biz näme Ukraina bolmaly? Ine biz ýa-ni Siriýa diýär, a biz näme Siriýa bolmaly? Näme Özbegistan Ukraina diýär, näme Özbegistan Siriýa diýär. A näme biz bolmaly? Biz Afganistan diýär. Afganistan o ýerde bir topar zatlar entek Sowet Soýuzynyň bäri gidip dur. Biz näme oraya bolmaly? Biz ine näme Irak diýär. A biz näme Irak bolmaly? Bizde näme terme ýadyryň arujy ýa beýleki ýaralar edildi. Elbetde ýok. Biz bir parahat halk. Biz näme Ukrainalara ýaly bolmaly? Ýa-ni uruşda bolmaly. Biz näme Siriýa ýaly uruşda bolmaly. Biz näme ýa-ni Libiýa ýaly uruşda bolmaly. Biz oraya halk däl. Bizim taryhymyz başga. Bizim taryhymyz Özbege meňdeş. Taryhymyz Gazaga meňdeş. Bizim taryhymyz Azerbaýjanga meňdeş. Bizim taryhymyz ýa-ni Gırgızlara meňdeş. O ýerde uruş ýok. A näme bizde bolmaly? Näme bizi Siriýa bilen Iraga deňýär? Olar bizim geografik ýa-ni ýerleşen ýerimizde de däl. Bizim taryhymyz meňden o. Olar biz bilen Sowet Soýuzyna bolmaly görenok. A näme bizde şu zatlar bolmaly? Bir samsyk idiot pikirleri halka siňdirýär-de, ýa-ni halkyň içindäki sada adamlar ay asuda asmanymyz we parahat asmanymyz we şunun arkadan gazanan üstüne. Oho, parahat asman, asuda asman 100 ýyldan bäri gelip dur bizde. Ony Gurbanly döwleden ok. Gaýtyp Gurbanly häzir Türkmen halkynyň graždan uruşyny etip otyr, bilýärmi şonu? Oğullarda ýaşullar aýdýar. Bizem bizar bolduk, şu bir galyan bolsa men ýaşul bolsam öňe gitjek diýär. Bize baş gerek diýär. Şul opozisiýa birleşip bir hereket etmedmika, bizem bir baş tapyp ılgap, şul iksan atalı idiotlar aýyp bir adatlyk toýumyzy etmezmika diýip ýaşullar arzu edýär. Ak sakally ýaşullar oğullarda. Mollalar arzu edýär şonu. Müftüler arzu edip başlady.
Halka gurrunu ýok. Şunu diýişin gyjap otýar. Ine gulçuluk. Men kerkitlenmek, duýajy kerkitlenmek şunu. Şunu oň kerkitledi. Bizim halkymyz agyr ýagdaýda gulçulukda biz şunu düşündirjek bolýar. Häzir rejim näme diýär? Bir topar artistleri, blogerleri, uwda zatlar görkezip Türkmenistanyň öňü diýip rejimi meni öňü diýip ýa-da öňe sürýär. Olar möhüm, elbetde. Häzir TikTok'larda şol ýa-da ýallaklar, çepekçiler gaty ornat başlady. Sebäbi aktivistleriň deportasiýasy güýçlenip bolan aktivistler ýatdy häzir. Indi aktivist diýen adamlar ýatdy da. Öňüm aktivist däldir olar. Haýp edip çykyş edýär. Hakyky aktivist görüşini dowam edýär. Görüş gidip otýar. Hiç tada garamazdan. İçinde daşyndan. Hormatly vatandaşlar, men diýjek bolýan zadym, biz gulçulukda, biz boyun almaly şonu. Biz eğer şu prezident häzir Niýazow bolsun, Gurbanow bolsun, Düýeci bolsun, Gurbanow bolsun, Serdar bolsun tapawy ýok. Ofitsialna onuň ýanky nemesi bar. Biz gulçulukda boldy. Kerkitlenmesi bar. Mana Muhammed ağa aýdym. Mana da men goşşakladym maşyň üstüne watandaşlar. Yani Muradağa bir zada belleşdi. Hükümetin propagandası eger yurdun içinde hareket başlandı, Siriya öğrenir, yine bir Ukrayna öğrenir falan. Bunların hemmesi yalanlar. Neyim için yalan? Eger hükümet islemeyen bolsa yurdun içi, bizim yurdumuz Afganistan'a, Siriya öğrenmek islemeyen bolsa onu hükümet birinciden özü etmeli, borcunu yerine getirmeli. Birinciden Türkmenli emigrant bolmaly däl. Türkmenistanyň baýlygy yetik öz halkyny saklamagy. İkinciden belli sebäpler bilen gidipdirli halk şolara eýe çykmaly. Şolaryň hak hukukyny gollamaly. Olu gulçuluk derejede haýyrlanar ýanak edilmeli. Şolaryň ýygyna bir döwlet durallygyny hemme kişi duýdurmaly. Üçüncüden, yurdun içinde kanunçılığı doli öz kasam içinde adına. Doli yerine getirmeli. Şolunu yerine getirecek oldu. Adamların kanun bozmak şertlerini ayırmalı. Neyim için hükümetin içindeki adamla kanunu bozuyor? Neyim için? Birce sebebi. Bir tovar haramdada olmak mümkün. Köpüsleyen olmak mümkün. Ola hemme yurtlarda var. Ona karşı umum strukturu işleyen. Yönü strukturuyla normalni işleyecek olsa, kanun dolu yerine getirecek olsa, prava naruşeniyeler tapacak olsa, özleri kanunu bozmalı. Özleri kanunu bozmayacak olsa, şola normalni yaşamalı. İşleyen yerlerinden normalni aylıklarını alıbilmeli. İş şartları şolara dolu dönedilmeli. Şonna hükümet içindeki işleyen kanuni koruyan adamlar kanunu koruyacak olup görüşüyorlar. Bizde tertine. Şol için bir yurdun içinde hükümetin içindeki işleyen adamlar kanunu bozsalı göder. Halkın elinden çöreğini alsalı bir kanun. O zaman yurt neyim için Siriya övülmesin? Şol için Siriya övüryerle kimle? Şu karamdağda. Şu karamdağdan ayırma. İkinci bellecek tanım. On böyle yerden keyfine kulçılığı apır dileğine berene. Bütün dünya devletli oturup maslahatlaşıyor. Neyim için? Onun esasi funksiyonu dünyada parakatçılığı üstün etmekle. Şu parakatçılığı üstün edecekti olsa parakatçılığı bozuyan şartları ayırmalı. Şu şartların biri kulçuluk. Yani bir halk kul olup kulçuluğa mecbur edilse adamlar şöyle hükmen eline yara kalıp görüşüyorlar. Hükmen şu yurtlarda gражданский uruş oluyor. Şol uruşda bolmar yani. Şu zatın önüne almak niyeti bilen ondan devletler aytýarlar. Hey, şu zatları sen etmeliler. Uruşun önüne geçmek için. Gражданский uruş döremer yani. Bir düzgünçülük yurdun içinde bolmar yani.
Şol için hem şon yani apırdileniye verýärler, döwletlere de aýtýarlar, statistik danlara yığnaýarlar. Hemişe şonu kontrol etmek için, şola bolmar yana, cinayetçilik ösmer yana. Şol için Türkmen devleti birinci özi terörist, birinci özi Türkmenistan'ın howpsuzlygyny bozyan adam. Şu sebepten biz hemme güýjimizi ýygnamaly. Näme? Türkmenistan'da kanunçylyk bolor yana. Kanuny goraýarlar, şonu ýerine ýetirýärler, normalny ýaşap, normalny aýlyk alar yana. Şolara şu şertler döretdik. Adamlyk kul bolmagyna şert döretmesek, onu ýurdun içinde hemişe bir tarakatçylyk üçin edip. Yine hormatly vatandaşlar, men size Kelios madalsyonyna yatan bizim vatandaşlarymyzy ýanky biýüne ýok bolup giden, biýüne aýrylan adamlara ýanky madalçylyk öködýän, madallarny öködýän ünsürim. Şu adamlar doğrudan daşary ýurda gidip şo ýerde ölmelerler. Daşary ýurda gidip şo ýerde işlemelerler. Agyr gününe çıdaman üýüşüp bular ýanky aragatça ýa başga da diýär. Diňe bular da başgalaram giýje günde işden soň bir ýerden ýanky Keter boluverýär. Hawa keter bolup ölýär. Açyk ýanky organizmini ýanky ruhtadan we fiziktadan goşatmaly bolany ara içmeli bolýar we şurada atrawlyan bolup ölen adamlar. Diňe olar däl. Ýöne ölen adamlar ma şu ýerde, şonuň arasynda ünsürim. Yine Kelios madançylygyny ýanky Beýenjekeniň üstüne geldim apa. Türkmenler mezarlığına geldim apa. Karaňyna şu beýenjekeniň apa. Bunu videonu size koýberemem. Bu hem Türkmen apa kara. Apa mene Türkmenlerin mezarlığına geldim. Karaň apa Türkmenler bu. Ne? Cennetten bolsun, ýatarlarymyz ýakty bolsun. Şunun ejeti var, kakatı var, ayalı var, çağatı var. Şunu görmäge de gelip bilen atma. Şun Hawa käbelini tamarlar. Ha. Aha hükümetin cinayet etýändir. Aha şu da atdı. Şunun çağaly eline yara galyp duruşýar. Şol için eger hükümet kanuni borcunu yerine yetirdi, şuları samolmet bilen öz ýurduny akitdi, şular keter bolanma şu taada harjyny berip şu taada leçid etdi, halk hükümeti töýýär. Odan parakatçylyk ýurdun içinde bolar. Şol için şu karamdadalar aýyrmaly. İýminde şu karamdadalar bilim ýurdumyzyň, halkymyzyň düşmany. Dünýä problemi döretýän şular. Doğru. Hormatly vatandaşlar, ünsürim ine Kelios madalçylygyna bizim aktivistlerimiz gidip surat aldy. Şu surat şunu bir ýyl bolandyr. Ondan soň köpekde oturandyr adamlar. Şu adamlar ölmeler. Hakykatdan hem. Ay ine Allah tutupdyr ykbaly gysga eken zat. Sen bir adam agyr şertte salsan, Allah'ın günahı yok. Ölýär ol. İsteniň adam, isteniň sagdyn adam. Ünsürim Navalnyny sagdyn adam türmede saklandyr, ölüp galdy. Bolmasa sagdyn adamdy. Senin gulçuluğa birini bersen, ýani mezbur ýagdaýda şertler döredip, şol adam gulçuluğa giýilmeli bolsa, ol adamyň günahı ýok. Şol ýurt dolandyryp gelýän, konstitusiýa kasam aýdyp, Gurhana elini koyan adamın günahı ol. Näçip öz vatandaşlaryny mezbur edip ýurduny taşlap gidip daşar ýurtda işläp şo ýerde weýran bolup bolmagyny ýa-ni sebäp boldy. Näçip şonu etdirdi? Näçip şoň öňüni almady? Näçip şu neçeli şoň öňüni alanok? Näçip bizim ölümlerimiz dowam edip gelýär? Näçip Serdar Berdimuhammedow özüne men prezident diýip ýa-ni ýarzan şiir diýip mollaň ýanyna gaýdyp onun Türkmenistany dolandyrmagyny öwrenýän bolýan bolsa, näçip gönül problema terip şonu çözen ok. Näçip viza girdi ýa, bar ýa çözgütleri gadagançylyk. Viza girdi ýa, şol adamlar çykmasyn, şurada ölmesin, içinde ölsün hiç kim bilmeýär. Hiç bir video surat çykan ok, biz gysyp ýatyr, köçede iki adam duguşup bolan ok, biz gysyp ýatyr bilmesin diýip. Näçip şu zatlar prezident bolup ýerine ýetiriş hökümeti jogapkärçilik çözen ok. Näçip
General konsulluk Türkiýedäki şu mazarçylara barıp ýa-ni adamyň ölýänini ketgitlep, şoň statistikasyny görüp, şoň öňüne alanok. Näme şu zatlar bolup geçýär? Näme hökümet halk üçin işlenok? Ine şu zat, şu toraly köp, şu toraly jogaplar gerek bide. Ine şoň üçin biz Gurbanlyk güni, birinji gün Gurbanlyk Serdar Berdimuhamedow meçhide getirip şu toraly jogap berdirmeli. Näme öz yetirmeli boşluğunu yetirenok öz arkadaş şehirlerini kurýarlar. Näme sebäpli bizim pulumyzdan, bizim büdjetimizden, bizim tebiň baýlyklarymyzy satyp pul berip öz arkadaş şehirini kurýar. Bizim hem iýleşlerimiz, bizim watandaşlarymız daşy ýurtda, gulçulukda, ofitsialny gulçulukda bolup, şo ýerde ölüp weran bolup, maýyp bolup, şo mazarlarda başga bir watandaşlarymyz pul zyňyşyp jaýlanyp, şoluň hatda cesedini getirilenok Türkmenistanda. Näme şu zatlar bolýar? Ine şu zatlara birinji Türkmenistan prezidenti Unakar ve Gurbanlyk Unakar. Sizler Kilos mezarlığında. Ine hormatly watandaşlar, Burada mene birden goşaýyn mı şuna? aýdym. Burada men ýaňy ýakynlykda Angliýanyň premier ministeri İran'ın hükümetine 500 milyon näçe pul töledi. Bir öz grajdanı olan İranlı, bende dvayboy grajdansı var. Hem Angliýanyň grajdansı var. Şon türmeden çıkarıp alıp geldi. Hiç de adam de, öz kardeşlerini görmäne gidipdir. Hiç kimem de, aýtýan bir hükümette işleyen adamım de, bir grajdanı prosto. Ya meselen İsrail bir tane ölen adamının matlığını almak için neçe tane teröristi türmeden boşatıyor. Şunu alıp gelmek için. Bizim grajdanlarımız ähneki yatıyla şuna hiç de diyene ve şunu alıp gitmelik kellelerini diyor. Yani bunlar bizim halkımızın pristavitillerde, bizim yurdumuzun hakiki eýelerde, bizim halkımızın taylamadığı adamları, bunlar dine borçları yurdu talamak. Şonu etýärler. Şol için bunlardan biz diýmeli. Biz gene men özüm näçe habarlar eşitýärdim de Türkmenistanda ham men hem ananmaýardım şoňa da. Mesela habarlarda eşitýär, ay bir tane grajdanny bir ýerde ölüpdir, şonu samolyot bilen getirýär. Aýtýar, o bir grajdanny gidip näçe pul terip döwletin başga etmäni işi ýokmu diýär. Yok, hakikattan bula etýär eken şu. Sebäbi halkyň sesini aljak bolsalar, şu zatlary görkezmeli. Aýtmaly men şunu etýärdim. Bizde demokratiýa ýok, bir adam hemme kişi el çarpyp otýardan eden etdiğini etýär garanda. Şol üçin watandaşlar, eger demokratik döwlet bolsa, eger hakiki adat taýlaw geçirildi, eger metbuat adatlygy bolsa, eger kanunçylyga mekanizm bolsa, hormat goýdurulýan mekanizm bolsa, onuň döwletiň içindäki işleýän adamlar öz etmeladyny etýärler, halka gowy berinjek bolup, halkyň göwünü aljak bolup, innik saýlawdy özüni saýlatjak bolup, onuň halka yaranjak bolýarlar. Gowy işleri etýärler. Şol üçin biz hökmen Türkmenistany ütgetjek bolsak, gurbanlyga barmaly. Gurbanlykda hökümeti jogapkärçilige çekmeli. Şu videolary ýaýratmaly. Şu urda hereket etýän aktivistleri gollamaly. Bitapawut bolmaly. Bizim hemmemizin ykbalymyz şu zatlarda. Şu videolar näçe köp ýaýratsak, näçe köp adamlar şunu eşitse, näçe hökümet işgärleri şunu eşitse, ola da öz hak hukuklaryny göz ýetirer. Siyasi ütgeşikli bolsa, ola näme kazanjagyny göz ýetirer, öz betbahtçylygynyň kimdenligini bilerler. Hükümetin eger durjak bolsa, onu hökmen bir towar zatlar etmeli bolar. Şu haramzadalar şu video seyredip, onuň immigrantnyň şeýle ýaşamagyny gözüni ýumyp bilmer. Ogly bilen kakasyň arasynda dawa bolar. Ola diýer, "Ho, kaka, sen nätirip ber?" Hemme ýerde aýdyp oturýarlar. Bizim etmeli adamyzam şu. Näme üçin etmeliler? Bar getirmeli. Hi bolmany bir towar zady etjek bolarlar. Şol üçin şunu ettirmek üçin siz şu videolary ýaýradym. Bizi gollan, bizim ýerimizde durun. Bir towar gep gurrunda vardır. Aw eýle, beýle. Ben bu adam taýlajak bolamda.
Biz bu atla Muhammed Düyeci ahaleke perişte didirjek bolam da. Bir de gelip Muhammed Düyeci en ervet adam. Yöne şun kun men ervetliğim tidin derdimi çözme. Meni kollap şun kun. Şu haramdadani, şu videolar, şu haramdadadan din tanıp erti kun. Siz özüňizde şert töretýäňiz gowa adamlary, arasa adamlary saýlamaga. Şol için kimde kim şun kun gelip aktivistler biri düşman etjek bolsa. Ay bir eyle, bu falan diyecek bolsa. Bilgin, bilip ya bilmeýän düşmana hyzmat etýär. Şun kun bizim hemmemizin durmuşumuzun ıkbalı barıca da var. Şu haramdadadan din var. Şu haramdadadan dinamızdan son yurdun içinde hükmen şert töreye her kimin eden ettiliğini analiz etmeyeni, oturup son üstünde fikir etmeyeni, özünü görkeden adamları, kovup programını beribilyen adamları saylamağa bir de şert töretiyor. Bu kun ol adam eyle, bul adam beyle, o dine düşmanım. Bizim aramızdaki talyan hileti, mekirliği. Şol için onun üstünde fikir etmeyin. Şun kun kurbanlığı fikir edin. Şu videoları yayratmağa fikir edin. Şu videoları her bir Türkmenistan'ın içindeki işleyen adamla, şu tadı hükümetin içinde işleyen halkın kuluğuna, öz hak hukukunu doğru göz yetirmeye, kim şunun bedbahtçılığı, günahkarlığını göz yetirmek için şu videoları yayratın. Sağ olun Muhammed ağa. Yine hormatly vatandaşlar, bir demokratik opozisiýanyň adından azap çekip günne 12-16 saat işleyen daşörtde bizim vatandaşımıza bilinýär. Siz Türkmenistan'ı terk edip maşgalaňyzy, finans problemalaryňyzy çözjek bolup daşörde gitmeli bolýaňyz. Giýje uny işläp Türkmenistan'a allygyna puly berýär. Biz hata etdik. Ortaça 1.300.000 goly, 1.500.000 goly Türkmenistan'ın raýatlary daşörtde işleýärler. İş migrant hükmünde. İsteniň adam Türkmenistan terk edip gidenem bolsa dogan garnaşlaryna ýanky puly berýär. Diýmedim diýende biz 1 milyon adam alyp bilýär. 1 milyon adamyň ýanky 80% $200 taşlasa Türkmenistan'a kimde kim 500 geçirýär, kimde kim 700 geçirýär. $200 alan ýagdaýymyzda Türkmenistan'a her ayda minimum $160 milyon gelýär. Diňe daşynda işleyen Türkmenlerden. Türkmenistan'ın hükümeti pul tapman, bütün dünyada dilep, kardalıp, kardıçı olup kaldı, üstüne gülüyorlar. Avrayı dökül gitti. Dubai'den $300 milyon alıp 3-4 ay Türkmenistan'a saklak geldiler. Ünlüyorum. 300 milyon 3-4 ay sakladılar. Ayda 160 milyona oluyor. Dine bizim öz migrantlarımız, yani iş migrantlarımız Türkmenistan'a pulu oluyor. Şu pullar için bu migrantları yani şular kömek etmeyen, şular hormat koyman, şular sağ olsun diýmen, gaýtyp şular işläp daşyny ölýärler, onu şoň cesedini Türkmenistan'a getirmek. Ünlüyorum. Şul hökümet Gurbanly Serdar Berdimuhamedowlar, bular bizim tarapymyzdan saýlanan hökümet däl. Bular Putin'in gullary, bular vatan dönükleri, bular vatan düşmanlary. Men size bir video görkezýin. Şu videoň serdiňde özüňiz baha berin. Türkmenistan'ın prezidenti nähili ve beýlek bir döwletiň prezidenti nähili. Ünlüyorum. Men size bir video görkezýin. Soň deňeşdirersiňiz. Türkmenistan'ın prezidenti nähili. Nähili prezident bolmaly? Bolmaly bolsa. Но клянусь вам, это мое твердое убеждение. Чеченцы не станут на колени перед Россией. Мы обязательно вышвырнем этих свиней со своей территории. Никогда России не удастся поставить на колени чеченского президента. Ünferin, hormatly vatandaşlar, gaty baydan adı var. Никогда Россия не поставит чеченского президента на колени. Bizim bolsa iki tane idiotlarımız
Gün varıp ayağına yıkılıp ayağına oşuyalar. Rossiyada bir zat bolsa birinci bolup böküp ýa-ni öz gynanjyny bildirýärler. Ine häzir Lewapdaky bolan tragediýa, ýa uragan tragediýasynyň wagty geldi. Şulardan adam sözem çykmaz. Gynanjym bildirmez öz halkyna. Ine şoň üçin ýa şu ýaly prezidentler bolmaly. Öz halky üçin mert duran, öz halky üçin janyny beren, beýleki prezidentlere boyun egmeýän, diňe halkyň mähbitleri, döwletiň mähbitlerini goraýan adamlar gerek. Döwletde şol ýaly adamlar işlemeli. Bizde ol ýaly döwletde ýok. Bizde döwlet guruş sistemasynyň hümmetini nola getirdiler şu ikisam keza. Diňe ýallak kezaplar öňe çykaryp, diňe ýallak kezaplara dayanıp, diňe kriminalçyklary öňe çykaryp bandit hökümet ýasatdylar. Bandit hökümet o bizim hökümetimiz. Inanmarsyňyz, ol Habib, ol Triýakdaşýan oglan, ýa aýdymçy bolup süren. Ýene de çykdy. İkinji gezek Triýakda tutulup daşna çykdy. Ünsüň Mansur Mengelov jenaýat işi ýok. 17 ýyldan bäri ýatyr. Hiç zat jenaýat işi ýok. Amnistiýa berilýär, ýatyr. Ine Türkmenistanda aktivistler ýatyr türmelerde. Hiç zat eden zatlar ýok. Olar amnistiýa çykmar. Sen olar kezzap derler. Olar ýallak derler. Şoň üçin bu döwlet diýenim hökümet döwlet bolýar-da. Halk däl, şu hökümet we şoň ýolbaşçylary diňe kezzaplar öňe goýup, kezzapları goýup, kezzabı sanyp Türkmenistany kezzap sanyp atlandyrar ýaly. Şoň üçin 6 ýaşdan 70 ýaşa çeldi. Ýaş garry aýal maşgaly bolup, häzir aýryt nädem geldi, öňe çykmaly. Hormatly watandaşlar, demokratik opozisiýasy siziň agyr günleriňizi bilýär. Daşary ýurtda işleýän iş migrantlar. Öňsüň şu kezzap Serdar Berdimuhammedowyň soňky çykaran karary Türkmen halkyna Turkiýa gidenine 30 günlük wizasyny alyp gitmeli. Ýagny wizasy baryp bolanok. 30 günlük 3 aýlyk baryp bolýar, ýerine wiza bolýar beýle halklar ýaly. Indi bizim hatda şolar ýaly haklarymyz ýok. Ol wiza ýa girmek meselesi diň ollal. Indi şol wiza girdilenden soň senin şu ýere baryp kimdige alyp bilen ok, şu ýere baryp jaý alyp bilen ok, hiç alyp bilen ok. Birinji kimlik problemaňy çözmeseň sen jaý alyp bilen ok. Öň şu ýaly şertler ýok. 3 aý gedip bolýar içinde. Beýlik döwletleriň ýa-ni wekilleri ýaly. Häzir Türkmenistanyň gражданlarynyň haklary uturdy. Ilaytada iş migrantlaryň ýagdaýy has agyr. Pensiýa ýok, sosial ýa-ni garantiýa ýok. Bir ýerde yaraman elini aýagyny kesse ýa maýyp bolsa, şo ýerde öz-özüne kömek etmese, kömek etjek ýok. Hökümet ýok arkasynda. Şu gраждан diýeninde ilginde hökümet bolmaly. Diýmek sen bir döwletiň wekili, şu döwletiň ýolbaşçylary ýa saýlanan adamlar sana garamady we sana kömek etmeli. Han şol atlar? Ýok. Türkmenistan sizden pul alýan dogan garyndaşlaryňyz günne Türkmenistanyna produkt alýar, guruluş materiallar alýar, eşikler alýar, onuna Türkmenistany aýlýar, Türkmenistanyň yksadyny aýlýar, Türkmenistanyň hökümeti onun ýa giýdej alýar. Salgyklar alýar. Türkmenistanyň içine näçe ýük gurulsaňyz o ýerden ýa pullar alýar. Giýdej diýip tamoja pullary. Indi öz we ýa hökümetde işleýän adamlar, kezzaplara açyk pul töleýär. Şularyň galan pullaryny ýa-ni öz ýaşamak üçin bir $500 gazanmalar, galan $350 halky silkilerler. Ilaytada daşary ýurtda işleýän adamyň dogan garaşyny silkip zat edip ýa-da şolar Türkmenistana gelen şolary silkip şolaryň zatkalyk günni görýär. Hökümet mi? Ya şul kezzap Serdar Berdimuhammedow, Gurban Berdimuhammedow ýürütülüşdiren şeýle kezzaplygy östürür ýaly aýlyklaryny peselip hökümet goýdular. Bizim diýmek geljegimiz ýok şolar. Şu hökümetdeki işleýän saýlanan ýallaklar, kezzaplar bizi talamasa ýaşap bilen olur mezmur. Ýa-ni bir ýeriň ýazyşy ýaly. Diýmek biz bütün sistemany çalışmaly. Ine şoň üçin biz diýär. Demokrat sistema açylmaly. Ataly ogly derrew tutup şolary jogapkarçylyga çekmeli. 33 ýylda Niyazdan başlap şu neçeli ölen adamlaryň günäsi şol ikisinde. Ýa dowam etgelýär. Şu Türkmenistanyň daşynda bir adam avariya düşüp ýa-da bir zat bolup öläýse
günden güne Allah'ın önüne ve konstitusiyanın önüne gurbanlyk Serdar Berdimuhammedowyň günäsi. Men şo näme suwd edeyim? Ünsüp dinlen şunu. Prezident saýlawlarda halkyň setlerini ogurlan kezzap Kagazy tarapyndan Türkmenistanyň prezident wezipetini Sowet hökmüne alan Türkmenistanyň beýkanun prezidenti Serdar Berdimuhammedow sözsüzden aýdyberiň. Türkmenistanyň prezidentiniň wezipesine girişmek bilen öz üstüme yüklenen beýik borçlary, mukaddes we ak yürekli, hormat bilen we ýadawsyz ýerine ýetirmäge, Türkmenistanyň döwlet garaşsyzlygyny we beýtaraplyk hukuk ýagdaýyny goramaga, adamyň we raýatyň hukuklaryny we azatlyklaryny hormatlamaga hem-de goramaga, Türkmenistanyň konstitusiýasyny berja etmäge we goramaga, ähli güýjümi we ukymy Türkmen halkynyň agdy birligine, onuň parahat durmuşyny goramak üçin bagş etmäge, Türkmenistanlaryň häzirki we geljekki nesilleriň şöhratyny hassa belente götürmekler üçin ähli mümkinçilikleri peýdalanmaga, Türkmen halkyna wepaly we dogruçul hyzmat etjekdigme dawraly gasam edýän. Ine hormatly vatandaşlar, hakykatdan ham prezident we ýerine ýetiş häkimeti, ýani kabinet ministri we onuň ýani prezidentin ornmasary ýa kabinet ministriniň başlygy prezident Serdar Berdimuhammedow, onuň vice-premierleri, ornmasarlary, ministrleri, ýagny Türkmenistanyň organlaryna işleýän, diňe hukuk gorayan organlarda, beýleki organlardaky işleýän adamlar iş ýerlerini döredip bir topar halka gerekli sosial binalar gurmalylar. Zavod, fabrikler gurmalylar. Biz şu daşına gitmeyen içinde işler, şu yerde yani medeniyet öýleri, zat jaýlary, sadikler, mektepler, banisalar, etraflaryň ýollaryny, köçelerini hemme zatdan oňurmalydylar. Şolar etmediler. Şonuň günnün borjy. Günne işe gidenne şu meseleni çözmeli adamlar zat çözen oga. Diňe kimi talap bolýar? Men tutulum. Sen ya MHM'de nemen var mı? Davay janat men 10 000 berýän, men syptyryň edip berip, öz aralarynda kezzapçylyk edip, ýagny Türkmenistany 100% kezzapçylyga batyrdylar. O da ýaşular aýdýar. Daşow, Lewap, Mari, Balkandan, Ahal velaýatyna. Bir de gytçylykdan batyrlyk. Indi iýmene de zat ýok. Biz kezzapçylykdan batyrlyk. Murada şunu gaýrat edip telewizerde aýtyp berdi ýalar. Ine men aýdýan. Ýaşular şondan batyrly. Hormatly vatandaşlar, men size bir zat aýdýan. Şul biziň geljegimizi gurnamak üçin şul hökümet bize geljek gurnap bilmez. Biziň geljegimizi gurnamak üçin ine gurbanlyk güni bir gün hemmämiz üýüşip çyksak, bir sagatda mesele çözülýär. Bir sagatda sen doğu garnaşyň Türkmenistana gelýär. Türkmenistana gelip biz investisiýa edip ine Fransa men gün aýdyn. Fransa investisiýa taýýar. 60-70 milyar dolar bermäne taýýar. Zavod, fabrikler gurmana taýýar. Hytaýa bir tehnologiýany bermäň, biz size bereli, siz gurun, sizin haritlaryňyzy almany taýýar. Ünsüriň, pul berýär, tehnologiýa berýär, zavod bolup berýär we haritlar gün alyp gidýärde biziň dine işläp injener tehnik kadrlaryny galdyrmaly, işgärlerimizi galdyrmaly, ine işýärler. Dine Fransaň kömek ediljek ine işi. Bizde mümkinçilik ba, bize öňümizde böwüs bolup durun. Dine böwüs bolup durun, ýagny Gurbanlyk Serdar Berdimuhammedow we onuň ýanynaky 2-3 tane kezzap şolar bolýan. Hatta hökümetdäki işlenlerim kezzaplaryn düşündiler şoňa. Şolar bilen perspektiwa ýok. Ine şonuň üçin hormatly vatandaşlar, 9 maýda saat 10 Aşgabat wagty bilen sen daşynda bol, içinde bol, sen Sibirde bol, sen Esenolda bol, sen Taxtawalarda bol, sen Taxtada bol, Könülgönüşde, Magadanda bol, sen ýa-ni Kerkide bol, sen Aşgabatyň merkezinde bol, sen kabinet ministriniň ornmasary bol, tapaly. Sen Türkmenistanyň grajdany bolsaň, sen şunyň asuda asmany, parahat asmany, asuda durmuşyň gurun, guruk giden, öz janyny kas edip wepat bolan adamlara hormat hökmünde Allah inanýan bolsaň, ine atadan terwe alyn bolsaň, bir mün imsim durup öz
durmuşun bir mundunu şoru vasp et. Şoň üçin biz sizi şol akça çağırýar. Bizim ata-babalarymyz yeňişde wepat bolup, bizim parahat durmuşymyzy gazanan adamlar hormat goýup ine 9-njy may güni saat 10-da hormat goýup 1 minut dym oturmaňyzy haýyş edýär sizden. İkinci, şondan soň üýüşüp hemmämiz Gurbanlyk güni meçitler baryp biz öz durmuşymyzy, öz elimizi alyp, öz watanymyzy gurup, hakykatdanam halk üçin watan gurup, döwlet gurup, halk üçin häkimet saýlap, halk üçin deputatlar saýlap, öz watanymyzy gurup, bigenip, döşümüz açyp, jip minip, zavod, fabrika işläp, nanotehnologiya işläp, ösün Türkmenistanyň içinde ýaşamaly. Biz $800 $3500 aralyk alyan adamlaryň ýa-ni orta klasy, giýdejil orta klas ýasamaly. Ine şol adamlar hem konvertasiýany saklar, hem jemgyýet östürer, hem diktatorlyk getirmez. Her zat eder. Ine şol adamlar ýuwaş-ýuwaşdan gurup bolup giderler-de öz binalaryny goramak üçin hiç bir diktator öňe salmazlar, getirmezler. Partiýalar açarlar. Şo partiýalar bilen işleşip öz isteklerini, öz durmuş ýa-ni maksatlaryny öňe goýup şo partiýalary işlederler. Partiýalaryň hiç hil diktator getirtmän birek konkurensiýa esasynda birek görüşerler arasda. Ine şo döwlet biz gurmaly. Şo döwlet gurmak üçin bizim köp wagtymyz galmady. İýunyň 6-njy güni ine Gurbanlyk bayramagyň 1-nji güni bolýar. Men ýaşullara ýüzlenýän Türkmenistanyň içindäki, men enelere, ejelere, aýal maşgalara ýüzlenýän. Her wagt başyny siz başlaýadyňyz, biz tamamlaýadyk. Şu ölerim padvadid etmeň, gaýrat edin. Biz ýeňmeli, bizde alaç ýok. Eger kim prezident bolsa şo bolsun. Halk taýlar. Halkyň ýa-ni güýji bilen, halkyň ady bilen, halkyň istegi bilen şol adam hereketler eder. Şoň üçin häzirlikçe biz hemmämiz agzy bir bolup, diňe görüşüp şuru aýyrmaly ýolundan. Türkmenistanyň öňünde böwet bolan durun iki sany, bir maşgalany, iki kelleli prezident aýryp, tutsak edip, jogapkärçilik çekip, biz öz ýolumuzy açmaly. Ine men şoňa sizi çağırýan. Muhammed ağa, söz sizden. Murada nime yani şu Türkmenistan'ın bağlılığı hakkında aýtdymda vatandaşlar ve hiç bir zat oýlanyp tapmak gerek. Dünyada ba. Mesela Norvegiýany gör, 6 milyon jemiyeti var Türkmenistan yani. Neftden, gazdan gelýän pulny olam şol 80-nji ýyllarda şu neft gaz tapylyp eksport edip başlan wagtda bir garyp döwletden biri. Şuň kun görnäýil. Neftden, gazdan gelýän puly ýörüýte bir şoda girdi ýa-ni. Şu şordy hiç wagt başga da haýyrlanan akla. Şony 25%'ini diňe spesialistli oturup dünyadaki uly finansiýa kampaniýalaryň, uly kampaniýa aksiýalaryny tatyn alyp, şoň girdijisinden näçe milliardlar dollar pul ýatabildi. Bar okan ken şol hakynda informasiýa köp. Kinoda var, videoda var, dokumentalny kinolarda var. Barın görün. Bizim şu pullar 32 ýyllap bizim gazymyz, neftimiz satdylar. Şuň kun aýlyk berip bilen akla halkymyz. Halkymyzyň aýlygyny berip bilen akla. Gözegine getirin, nähili şula haramda. Şol üçin watandaşlar, eger wejdanıňyz bolsa, eger namusyňyz bolsa, eger imanyňyz bar bolsa, eger öz çağlaňyz o döwletde ýaşamagyny arzu etýän bolsa, eger arlygyňyzy kösenmejek bolsaňyz, eger Türkiýe ýanyk ýurtlerde ol bolmajak bolsaňyz, eger çağlaňyz o bilim okuwalar ýanyk etjek bolsaňyz, eger öz işleýän ýeriňizde döwletiň içinde dastoyny aýlyk alyp, halkyň hormatyna munasip boljak bolsaňyz, şu haramdadalardan diýin bolar. Şundan diýinjegem bolsak, indi razleşeýän ede gerekkä. Bu haramdadalar razleşeýän gerekkä. Meçitde bizim ibadet galamaz. Meçitde biz namazımızı okap bilýäk, faraizmi, dinimizi ýerine ýetirmeliyek. Urban bayram en ulu bayramlaryň biri. Bizim meçide barmagymyzda hiç kim päskelçilik görebilmeýär. Hemme musulman döwletlere biz hat ýazdyk. Ýene de telefon bilen hem gepleşer. Hemmesine de aýtýar. Halk
bariya mescitleri. Biz teröriste, biz bir kanun hareketinde feraizi dinimizi yerine getirmeye var ya, halkın problemasını aytmağa var ya, yurdun içindeki problemaları aytmağa var ya, hükümet yol başçıları kanuni borçlarını yerine getirtmeye var ya, biz hükümet yol başçılarının atçot soramaya var ya. Şuna hiç kim, hiç yağdayda bize peskölçülük ödülmüyor. Şol için baraylı, atçotumu soraylı, eğer bizi uduvoltoyit etmese, haramdadalı gümümüzü çekin, biz azat taylığı geçirecek. Azat taylığı geçirmek, Türkmenistan'ın konstitusiyası boyunca, dünyadaki normatifi boyunca en amatlı, parakatçılıklı, yurdun içindeki putu-pucurluğu, bir kanunçuluğun sonuna yetmek en asuda yolu. Biz şunu talep ettik, şunu etcek oluyor. Şol için şu videoları yayradım. Özüňizden bir-biriniz bilen gepleşin. Şu taýda näme aýtmaly zatlary pikir edin. Problemalary eger bar ýok diýen bolsaňyz hiç zat etmeň. Problema ýok diýseňiz hiç zat etmeň. Bu onu haýyş et. Eger bar diýip hata etýän bolsaňyz, eger kösenýänçiligiňiz çyn bolsa, onda gidin şu zatlary edin. Biz hem iýiňizde, biz hem bütün dünýä jemgyýetçiligini sizin iýiňize çekýär. Türkmenistan'ı ünsünlerdirýär. Sizin karşıyňyzda birden cinayetçilikli bir ýol bilen size baş etjek bolsa, biz bütün dünýä jemgyýetçiligini size çekýär. Biz şonu 3 ýylyň içinde subut etdik. Biz şoňa taýinlandyk. Biziň aktivistlerimiz hemme ýerde bar. Näçe yüz tane şu adamlar Türkmenistanyň meselesini internetiň üstü bilen açyk aýdyp oturýarlar. Şol üçin sizin habarlaryňyz inni giýilenip ýatylmaýar. Hemmesi bolan vaka, bolan yerine şu wagt bütün dünya ýaýrýar. Şol üçin çekinmäge hiç dert gerek ýok. Şol üçin gorkyňyza üstün çykyn, öz ýurduňyzda bitipawat bolmaň, öz imanyňyza, wejdanýyza gaýtyp gelin. Hemme şert bar şoňa. Tawal Murada. Sağ olun. Muhammed ağa, yeni bir durup geçecek bolýan bizim aktivistlerimiz raportarlykna geçen Ramazan ayı Ramazan bayram namazı boýunça bir topar videolar, suratlar arlyk hem yerlerden ummatsız adam bardy. Men yeni bir gerek şol Ramazan bayramyna baryp namaz okuyan ve Ramazan ayına Ramazan tutan adamlara ve ondan daşary ýürüýte öz watan üçin, öz geljek üçin meçitler baran adamlara hurmat bildirjek bolýan. Köp sağ olun. Hatta polis işgärlerim, hatta ýagny emhemi işgärlerim ulanmardy halka bolla. Olu da köp sağ olun. Ýöne inni biziň mundan beter uly akçamyz bar. Şol akçada ynanyň daşyndan biri gelip sizi alyp gider, baýdak galdyryp köç alyp gider diýip daha da garaşma. O mümkin däl. Fizik daýan. Ine men häzir bardym. Bir köçede bolup bilen ýöne goňşy köçe bart bilemok. Dimek olur bilenok. Şol ýaly her köçeň öz ýaşy, öz lideri bolmaly. Her köçede özüň ýa gahrymany bolmaly. Bir gahrman tapyp oňa çokunup ýürmeli näme? O döwürler geçdinmi? Her adam özüçe aktiv bolmaly. Özüçe öz maksatlaryna yetjek bolmaly. Ine şol maksatlaryna yetenne, o maksatlary ajaýyp, asylly, adam zat üçin adam prinsiplaryny hormat goýan maksatlar bolansoň, beýlekileriniň maksatlar bir bolansoň birleşip köçe çykmaly. Şeýle barmaly. O barmaly. Müftüleriň, mollaryň ýanyna baryp, olar bilen bile bolmaly. Hemmemiz Aşgabatda barmaly ýan zat ýok. Hemme vilayatlere barmalylar. Şo ýerde biz Gurban bilen Serdar Berdimuhammedow bilen soragymyza jogap araşmaly. Şoň üçin aktivistler bar, siz üýşeňizde öňüňize çykar. Atlaryny aýdyp durmaly. Bar. Sizden haýyş, üýşüň, görkezin. Siz çalışmalara garaşýaňyz. Siz isleýäňiz baht durmuş, görkezin. Kaçana çelli gul bolup daşyny göreli. Indi daşyny işleýän biziň iş migrantlarymyza ýülenýär. Indi iş migrantlar diýen bir ajaýyp sözler başlan şuň üçin hem ýöne sizin edýän işiňiz
Türkmenistan'ın prezidentinden hem uly. Sizin goşunluğunuz Türkmenistan'ın iqtisadını ýa-ni toplamak üçin goýan pullaryňyz, sizin edýän sosial problemalarını, ýa-ni çözdýän problemalarynız Türkmenistan'ın prezidenti Serdar Berdimuhamedow çözülen ok. Inanyň Serdar Berdimuhamedow mara bark gaýtdy. $1 milyon gowrak pul ýöne zyňyrly. Üçte adamlar turup bir aýlap turnowka edip gynap, zat edip gynap ýöler. Häzir hatda studentleri ýa-ni perrif bolanlar daşna gidip kiostan fitçal garny doýurýarlar. Olam ýok indi. Şolu daşna çykarmany gorkýarlar. Soğutkolaryny barýarlar. Ol ýaly faşist ýa-ni hökümet bolmaly. لا ho, türkmenler siz ýadyňyzdan çykardyňyzmy? Sizin bir türkmen halkyň wekilleri ho, MHM polisde işleýän, ýa-ni institutda işleýän molimler, hökümetde işleýän gurbanyň ýanyna ýallaklar aýdýan. Utanarsyňyz ertir. Adamlar barmak matar size. İýdiňizden gelerler ýygnamana. Goýun inni, ýallaklaryňyzy ýatyryň inni. Habib ýaly bolmaň o, bollun edin. Olara watan çalyşdyysam böküp çalyşýar. Bir pul berse gidip ýa-ni watandan çalyşýar. Bizim watanymyz başga ýok. Bizim watanymyz Türkmenistan. Gitjek ýerimiz ýok. Biz görüşmeli. Men Akbel Saparaga soraw berdim. Düýün gurlaşyp. Akbel Saparaga näçip sen ýa-ni görüşýän? Sen maňa gaýrat etdi şu türkmen identifikasiýasyny, ýa-ni türkmen halkynyň identifikasiýasyny bir 5 tane sözlemde aýtyp ber diýip haýyş etdim. Jogap berdi, men ýöne aýtjaklar jogabyny. O jogap berdi. Men diýjek bolýarlarym. Biz identifikasiýamyzy ýitip barýar. Biz öz aňardan gelýän däp desturumyzy ýitip barýar. O häzir kunna görkezilýän däp desturuň ýa-ni prezident öwüp ýallaklap duran däp desturum, o bizim däp desturumyz däl. Türkmen beýle bolmaly. Biz mert halkyň ýa-ni küçük bir topary. O halk bütün ýa-ni Merkezi Aziýa, Çeçnya çeli dargady. Men keypine Çeçeni görkezemok. Şo ýerde de bizim halkymyz ýaşaýar. Edil Çeçen ýaly mert. Näçip şolar mert bolup galdy? Biz bolsa şo bir halkdan dürülen adamlar Türkmenistana ýallyk bolup galdy. Düşündirin bana. Ýanyň kommentarida şuny. Hormatly watandaşlar, şunun bilen biz öz efirimizi tutarýar. Muhammed ağa köp taňar ýakasyň gelip ýene Koordinasiýon Sentrynyň adyndan demokratik opozisiýasynyň wekili bolup gelip çykyş edýän pikiriňler ýa-ni ýyllar boýunça görüşip gelýär. Demokratiýaň prinsiplaryny, demokratiýaň sistematyny Türkmenistana ornaşdyrjak bolup bütün energiýany goýup görüşip gelýär. Köp taňar ýakasyň size. Benim öz adımdan senden, sizin aktivistlerininden minnettar, iyiliği derli. Men bilýän näde, diýjegini diýişiňiz şu. Şu ören, gowy häsiýet, gowdat, şunu ýanak näçe aktivistlerimiz köp bolsa, sizin aktivistleriniz ýanak. Biz hökmen ýeňer. Gitjek ýeri ýok. Muny ýanak diktatorlar taryh köp gördi. Bir diktatorum däp, bir garamdada. Hiç bir dada okuýbam ýok. Gepini aýdymam bilenak. Siyasata da düşünene, diňe ogurlyk etmän bilýär, o da gorkup bir tarihi wagtda bir jinayet edip de hökümete gelen adam. Ertidem aglap durjak adam. Şol üçin men bu bilen işim ýok. Watandaşlar, men öz borjumy, öz watanym üçin hemişe eder. Men her bir Türkmenistanly öz hak hukukyny gorajak bolsa, öz ýurduny ütgetjek bolsa, ýurdunyň bagtly bolma, hereket ýa men hemmeti bilen işleşmäge taýin. Men hiç kim aratyny tapawut goýmam. Men bir arzum bar. Berdimuhamedden dinim Türkmenistany ýurdumyň eýeleri, hakyky eýeleri, eýe çykan demokratik sistema urdan indemelek bizim Türkmenistanlymyz hiç ýerde közelmesen öz ýurduny, öz watanyna buýsanyp ketdiler. Türkmenistanlı dünýäň hemme ýerine nira barsalar kellerin galdyryp ketdiler. Şonu etmek üçin bizde hemme şert bar, şuna päsgel berýänler. Bir karamda bu şom bir topar döreden mehanizmi we pulnyň güýji bilen bir topar adamlara, bir topar hereketleri bilen bizim aktivistlerimiz bir-birini uruşturýarlar. Gerek däl gurrunlar tarýarlar, bir topar adamlar güýmeýärler. Şol üçin şular aradan aýrylyp kimin kimligini biz wagtyň geçmegi bilen görür, ýurdun içinde azat taýlaw bolanlar
kimi saýlamallygyny halkyň özi biler, şonda kimin näme aýtmaga zady bolsa, şo açyk sferada aýdy bilerdi. Şol üçin bu gün ona karşı geplemek, çıkış etmek, ol dine düşmanın hilesi, şona baş koşmak, dine bir zady gözewine tutup, urwarlykda şu karamdadynyň dineli, halky şona mobilizowat edeli, ýurtda demokratik sistema kurmak için hemmemiz tayin bolaydy. Sağ ol Murat, etýäniň üçin ören minnettar. Sağ olun Muhammed. Hormatly vatandaşlar, Gurbanlyk getip gelýär. Birinji güni ýeňýäs, ikinji günim şu Türkmen dünyada bolsa Türkmenistan getirip bayram edýär. Gelin şonu edelim. Hoş sağ olun, inlik gepleşiklere çelli. Sağ olun.